Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisine sözlän sözüne ýokary wezipeden çekilmek islegini ma'lum etmeginiň ýa-ni parlamentiň aşaky palatasy 12-nji martda ýerki prezident saýlawlaryny geçirmek barada karar kabul etdi. Munyň ýa-ni merkezi saýlaw topary 13-nji fevralda geçiren ýygnagyna Türkmenistanyň saýlaw kampaniýalaryna bagdalygy berdi. Toparyň maglumatyna görä prezidentlige dalaşgärleri hödürlemek işleri 14-nji fevralda başlaýar. Prezident Berdimuhammedow ýokary palatanyň nowatdan daşary mejlisine neden çykyşyna 2 ýyl mundan ozal özüniň peýgamber ýaşyny arka atanyny ýatladyp döwleti dolandyrmakda ýaş ýolbaşçylara ýol bermegi makul hasap beýanyny aýtdy. Men ýurdumy ösümden täze tapyryna döwlet dolandyrsyna täze zamanyň ruhy şertleri. Ýokarym talaplary esasynda kemale gelen ýaş ýolbaşçylara ýol bermegi makul bilýär. Diýip Berdimuhammedow aýtdy. Prezidentiň wezipeden çekilmek niýetini ma'lum eden güni onuň 15 ýyl mundan ozal bu ýokary döwlet wezipesine eýlän gününe gabat geldi. Gurbanguly Berdimuhammedow şol bir wagtyň özüne ministrler kabinetiniň başlygy, döwlet howpsuzlyk geňeşiniň başlygy, ýaragly güýçleriň terkerde başçysy we halk maslahatynyň başlygy wezipelerini eýleýär. Prezidentiň halk maslahatynyň başlygy wezipesine eýlemegi Türkmenistanyň konstitusiýasyna ters gelýär. Baş kanun prezidenti ýokary palata agzalygy gadagyny edýär. Ýöne eks-prezidentler halk maslahatynyň ömürlük agzasy bolup bilýär. Özüň toplan hem uly durmuş hem de siyasi tejribe bolsa mundan beýle halk maslahatynyň başlygy ökmünden bogura gönükdirmegi maksat edinýär. Diýip Berdimuhammedow 11-nji fevralda aýtdy. Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň aşaky palatasy mejlis konstitusiýanyň 81-nji maddasyna we saýlaw kodeksiniň 86-njy maddasyna laýyklykda 12-nji martda prezident saýlawlaryny geçirmek barada karar kabul etdi. Konstitusiýanyň 81-nji maddasy parlamentiň aşaky palatasyna mejlise prezident saýlawlaryny bellemek ygtyýaryny we wezipesini berýär. Saýlaw kodeksiniň 86-njy maddasyna görä eger Türkmenistanyň prezidenti haýsydyr bir sebäbe görä öz borçlaryny ýerine ýetirip bilmeýän bolsa, onu mejlis Türkmenistanyň konstitusiýasyna laýyklykda Türkmenistanyň prezidentiniň saýlawlaryny onuň ygtyýarlyklarynyň Türkmenistanyň prezidentiniň wezipesini wagtlaýyn ýerine ýetirjek geçen güni belleýär. Gurbanguly Berdimuhammedow wezipeden aýrylmak niýetiniň sebäbini döwlet dolandyrşyna ýaş ýolbaşçylara ýol bermek hemde öz tejribesini halk maslahatynyň başlyklygyna gönükdirmek bilen esaslandyrdy. Şol bir wagtda ol 2 ýyl mundan ozal özüniň peýgamber ýaşyny arka atanyna ünti çekdi. Prezidentiň ýaş ýolbaşçylara ýol bermek barada aýdanlar onuň soňky bir näçe ýyl bäri ýylydyna ýokary wezipelere göterilýän ogly Serdar Berdimuhammedowyň prezidentlige taýýarlanylýanlygy barada ýygjamlaşan çaklamalara gaýtadan ünti çekdi. Synçylara görä ýerki prezident saýlawlarynyň senesiniň bellenilmegi esasan häkimiýetiň kime geçiriljekdigini däldi, onuň haçan geçiriljekdigini aýdyňlaşdyrdy. Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Panier 14-nji fevralda Azatlyk radiosyna beren interwýusynda Türkmenistanyň geçiriljek ýerki prezidentlik saýlawlarynyň töweregindäki ýagdaýlara syn berdi. This has been a long time coming, right? He's been grooming his son to take his place for Bu waka gaty öňden bäri garaşlýardy. Gurbanguly Berdimuhammedow ogluny öz ornuna geçirmek üçin taýýarlyk görýärdi. Munyň bir sebäbi Berdimuhammedowyň saglyk ýagdaýy bolup durýar. Elimde munyň saglyk ýagdaýy barada myş-myşlar peýda bolýar. Ýöne onuň telewizioniýadäki soňky çykyşlarynyň çen tutulsa, saglyk ýagdaýy ýerbetdäl. Ikinciden ol Gadawstanda bolup geçen wakalary syndan bolmaly diýip Panier aýtdy. Gadawstanda ýanwaryň başlaryna suwuklandyrylan gazyň bahasynyň ýokarlanmagy bilen köpçülikliň protestler tutuşdy we nägililik soňu bilen zorlukly gozgolany ýazdy. Gazak prezidenti Kasym Jomart Tokayew gozgolany basyp ýatyrmak üçin Russiýanyň ýol başlygynaky kollektiw howpsuzlyk şertnamasy guramasynyň harby ýardym soramaly boldy. Türkmenistan halk maslahatynyň nowatdan daşary mejlisini geçirmek teklibi 7-nji ýanwarda Gazak wakalarynyň fonuny orta atyldy. Panier'in anancını görä Gadawstana bir näçe ýyl mundan ozal häkimiýetiň birinji prezident Nursultan Nazarbaýewdan Kasym Jomart Tokayewa gödäwçilik asyna geçirilmegi soňu bilen Nazarbaýew üçin amatsız boldy. Onuň çaglary baýlyklaryndan mahrum edilýär. Tokayew gyýtaklygyna bolsa Nazarbaýewy tanqid edýär. Panier'e görä Türkmen prezidenti öz ogluny ýokary döwlet wezipesine getirip, ol bu wezipede ymykly ornaşýança oňa göz gulak bolmak isleýär we şeýlelik bilen öz mirasyny Türkmenistanda saklap galmak isleýär.
ýaşaýar. Ekspert Berdimuhammedowyň Türkmenistana maşgala dinastiýasyny döretmek isleýändigini aýdýar. I think he really believes that this is going to be a family dynasty. Meniň pikirimçe Berdimuhammedow mundan welek maşgala dinastiýasynyň guruljakdygyna hakykatdan hem inanýar. Ol Berdimuhammedowlar maşgalasynyň bu ýurdy ýyllar boýy dolandyrjakdygyna inanýar diýip ekspert aýtdy. A family will always be ruling that country, or at least for many, many years to come. Türkmenistanyň Merkezi Saýlaw Komiteti prezidentlik wezipesine hödürlenýän dalaşgärleriň sanyny heniz ma'lum etmedi. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Halk Maslahatynyň mejlisinde ýokary hökümet wezipesinden çekilmek islegini aýtmagynyň ýa-da ýurtda irki prezident saýlawlarynyň geçiriljekdiginiň eýlan edilmegi ilaty gen galdyrmady. Bu barada Adatlyk radiosynyň habarçylary we türkmenstanlylaryň ençemesi ýurduň dürli sebitinden habar berýärler. Bu aralykda Türkmenistanyň demokratik saýlaw oppozisiýa toparynyň lideri özleriniň ýurduň daşynda prezidentlige dalaşgär hödürläp alternativ saýlawlary geçirmegi planlaşdyrýandyklaryny aýdýar. Aktivistler türkmen häkimetlerini açyk we demokratik saýlawlary geçirmäge çagyrýar. Ýatlasak Türkmenistanyň merkezi saýlaw topary 12 fevralda ýerden şu ýylyň 12 martynda irki prezident saýlawlarynyň geçiriljekdigini eýlan etdi. Bu habar prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň Halk Maslahatynyň mejlisinde ýokary hökümet wezipesinden çekilmek islegini aýtmagynyň ýylýanyndan peýda boldy. Yerli habarçylarymyz bilen söhbetdeş bolan raýatlaryň sözlerine görä, Ilat Halk Maslahatynyň mejlisinden soň irki saýlawlaryň geçiriljekdigini öňünden bilýärdi. Şeýle dolar bu saýlawda prezidentiň ogly Serdar Berdimuhammedowyň häkimet başyna getiriljekdiginiň hemmelere mesemälimdigini hem aýdýarlar. Halk Maslahatynyň mejlisiniň geçirilen güni adamlaryň arasynda şu gün saýlawlara ýörelge bolar diýen gep gürrüňler köpeldi. Bu saýlawlaryň diňe göz üçin Serdary häkimete getirmek üçin geçirilýändigini hemmeler bilýär. Sebäbi Ilat Serdar Berdimuhammedow geçen ýylyň sentýabrynda 40 ýaşy dolandan bäri şeýle üýtgeşikligiň bolmagyna garaşýar. Bu ýagdaý geçen noýabr aýyndan bäri ýagny dollaryň gara wadardaky bahaty 1-20 manada aşaklar soň has güýçli duýulyp başlandy diýip efirde atlandyrylmasydygyny soran Lewaply ýaşaýjy 14 fevralda habarçymyda gurrun berdi. Bellesek Türkmenistanyň konstitusiýasynyň 51-nji maddasyna laýyklykda beýlik şertler bilen bir hatarda ýaşy 40-dan pes bolmadyk türkmen raýatlary ýurdun prezidentligine saýlanyp bilýär. Ýatlasak soňky bir näçe ýylda Türkmenistanda häkimetiň prezidentden onuň ogly Serdar Berdimuhammedowa geçiriljekdigi baradaky çaklamalar dyngysyz öňe sürülýär. Adamlar bu saýlawlary Serdaryň saýlawy diýip atlandyrýarlar we ondan hiç ýyly gowuzada garaşmaýarlar. Aşgabatlylar indi bu habarlar bilen gyzyklanmaýarlar. Sebäbi olar ýurtda hiç sadyň üýtgemejekdigini aýdyp, özleriniň iýjek çöreginiň aladasyny edýärler diýip efirde atlandyrylmasydygyny soran Aşgabatly ýaşaýjy habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Mardak habarçymyzyň sözlerine görä, köp marly bir aýyň içinde saýlawlaryň geçirilmegine gaty nägile. Olar biziň howsarlarymyz daşary ýurtlarda galyp, ýurda dolanyp bilenok diýýärler. Olar daşary ýurtlardaky türkmen raýatlarynyň hem ýurda dolanmagyna mümkinçilik döredilmegini we şondan soň erkin saýlawlaryň geçirilmegini isleýärler. Ýöne bizde erkin adat saýlaw ýok. Adamlar Berdimuhammedowyň tohumyndan hiç kimiň döwlet başyna geçmegini islemeýär. Sebäbi olar şol tohumdan biri döwlet başyna geçse, onda ýurdun mundan hem erwet boljakdygyna inanýarlar diýip marly ýaşaýjylaryň biri anonim şertde habarçymyza gurrun berdi. Adatlyk ýurtda irki saýlawlaryň eýlan edilmegi barada düýbi Fransada ýerleşen Türkmenistanyň demokratik saýlaw oppozisiýa toparynyň lideri Murat Gurbanow bilen hem söhbetdeş boldy. Gurbanow munyň özleri üçin garaşylmadyk waka bolmandygyny aýtdy. Ýöne ol saýlawlaryň şeýle wagtda ýagny dalaşgärleri hasaba almak we olaryň saýlaw kampaniýasy ýaly işleriň ählisiniň diňe bir aýyň içinde geçirilmegi eýem açyk saýlawyň bolmajakdygyny görkezýär diýdi. Ýürüýte hiç ýyly kandidat ýetişmedi ýaly. Kandidatlar eýem ýa-ni dalaşlar eýem registrasiýa edilip spiskler ýapyldy, hiç kim ýetişip içine salınmaz ýaly. Hemme zat edildi. Bu saýlaw däl, bu Ostroň diýişýän nazначение, bellenilişi, prezident bellenilişi.
diýip Gurwanow aýtdy. Galbersedol Türkmenistanyň prezident saýlawlaryna ýurdun daşynda ýaşaýan Türkmenistanlynyň dalaşhär bolmak mümkinçiliginiň hem konstitusiýa girdilen üýtgetmeler esasında gadagyn edilendigine ünsü çekýär. Ýöne muňa garamadan ol Türkmenistanyň demokratik saýlawy oppozisiýa toparynyň ýurdun daşynda prezidentlige dalaşhär hödürläp online ses berişlik esasında alternativ saýlawlary geçirmegi planlaşdyrýandygyny bellädi. Ine şu ýygnagymyz bar. Hem aktivistler bolup biz ýeketek demokratiýa oppozisiýasynyň bir kandidat prezident saýlawlaryna hödürläp we şu danaşýar hakykatdan nähili saýlaw kampaniýasyny alpbarmaly, nähili meýnamalary bar ve hemme zatlar açık metbuatda bütün dünyada düşündürüp biz alternatif saýlawlary geçirip Türkmenistany mysal bolup bütün dünya mysal bolup görkezler ve Türkmenistanda saýlawlaryň ýokdugyny suwdeder. Diýip Gurwanow aýtdy. Gurwanow özleriniň saýlajak wekiliniň Türkmenistanyň häzirki şertlerinde 12 martda geçiriljek saýlawlarda hakyky prezident bolup bilmejekdigine dogry düşünýändiklerini aýdyp sözüni şeýle dowam etdirdi. Ýöne bu mümkinçilik bütün dünyada ine daşynda galan adamlar var, içinde galan adamlar var, bizim aktivistler var. Biz ine şu adamı saýladyk, biz hakyky saýlaw geçirdik ve şular Türkmenistan'ın içinde geçirilen saýlawlaryň saýlaw däldigini suwtnamasy bar. Biz bunu yani internette, Telegram'da, WhatsApp'ta, Imo'da, YouTube'da, Facebook'ta yani saýlawlary geçirer. Şu ýerde hem adamlar setler ve biz hakyky içine Serdar Berdimuhammedow goýýar. Hakyky saýlawlaryň nähili yani alternatiwasyny görkezler. Diýip Gurwanow aýtdy. Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivistleriniň bir näçesi irki saýlawlaryň öwlan edilmeginiň özlerini gen galdyrmandygyny aýdyp, türkmen häkimetlerini açyk we demokratik saýlawlary geçirmäge çağırdy. Köne pasportly adamlaryň ses berip bilmeýändigi barada maglumatlar bar. Bu gaty ýalňyş. Hökümet bu raýatlaryň ses bermegine mümkinçilik döretmeli. Şeýle-de türkmen häkimetleriniň pandemiýany bahana edip saýlaw nokotlaryny aýyrjakdygy barada hem maglumatlar gelip gowşýar. Bu gaty ýalňyş bolar we bir kanun saýlanan prezident bolar diýip Türkiýede ýaşaýan türkmen aktivisti Dursultan Taganowa aýtdy. Türkmenistan täze ilat ýazyny geçirmäge taýýarlanýar. Halk maslahatynyň ýygnagynda aýdylýany häzirki wagtda bu işi guramak üçin çäreler görülýär. Türkmenistan 2007-nji ýyldan bäri ilatynyň resmi sanlaryny köpçülige mälim etmän gelýär. Ilat ýazyny boýunça planlar 11-nji fevralda halk maslahatynyň adatdan daşary ýygnagynda Döwlet Statistika Komitetining başlygy tarapyndan elan edildi. Ol häzirki wagtda bu çäreni 2022-nji ýylda Türkmenistanyň ilatynyň we ýaşaýyş jaý gorunyň dogly ýazyny geçirmek barada plany laýıklykda guramak üçin iş görülýänligini aýtdy. Resmi habarda Döwlet Statistika Komitetining başlygynyň sanly tehnologiýalary ulanmak arkaly 2021-nji ýylyň 17-nji we 27-nji dekabr aralygynda syna görnüşinde geçirilen ilat ýazygy barada maglumat berenligi aýdylýar, emma bu ýazygyň netijeleri agdalmaýar. Türkmenistanyň ilaty barada resmi statistika 2007-nji ýyldan bäri çap edilmän gelýär. Iň soňky ýyl 2006-njy ýylda türkmen häkimetleri ýurtda 6,7 millionyň gowrak adamyň ýaşaýanlygyny öňe süripdi. Şonda Gurwanow Berdimuhammedow häkimet başyna geçen wadyna Türkmenistanyň ilatynyň statistikasyny çap etmegi destine besetdi we täze ilat ýazyny geçirmek niýetini mälim etdi. Şondan bäri 2010-njy ýylyň dekabrynda geçirilen ilat ýazygy Türkmenistanyň ilatynyň sany bilen baglanşykly ýagdaýy aýdyňlaşdyrmady, netijeler hiç haçan çap edilmedi. Ilatyň sanyny anyklamak boýunça planlaryň nowatdaky 2017-nji ýylyň oktýabrynda elan edilipdi. Prezidentiň 2022-nji ýylda Türkmenistanyň ilatynyň we ýaşaýyş jaý gorunyň dogly ýazyny geçirmek baradaky kararyna laýyklykda ýazyw 2022-nji ýylyň 17-nji we 27-nji dekabr aralygynda geçirilmeli. Ilat ýazyna taýýarlyk işleriniň başlanmagy 2020-nji ýylyň ýanwar aýynda elan edildi. Plana laýyklykda ilat ýazygynda ýurtda hemişilik ýaşaýan adamlar 1 ýyl ýa-da ondan hem köp wagtlap döwlet edaralarynyň üstü bilen uzak möhletleýin iş saparlary bilen baglanşykly daşar ýurtlarda ýerleşen Türkmenistanyň raýatlary şeýle-de Türkmenistanyň çäginde wagtlaýyn ýaşaýan adamlar ýagny daşar ýurtda hemişilik ýaşaýanlar hasaba alınmalydyr.
Bilermenler Türkmenistanyň ýylaty baradaky resmi maglumatlaryň uzak wagtlap ýaşyrylmagynyň sebäbiniň häkimetleriň demografik krizisi resmi taýdan ikrar etmek islemeýänligi bilen bagly bolup bilýänligini aýdarlar. Sebäbi geçirilen ýylat ýazawlarynda anyklanan sanlar türkmen häkimetleriniň çak edişinden has pes bolmagyna meňzeýär. 2021-nji ýylyň iýulynda Türkmenistanyň demografik krizisiň botogasynda duranlygyny görkezýän maglumatlar peýda boldy. Dowam edýän ýylatyň sanyny anyklamak boýunça taýýarlyk işlerine ýygnalan maglumatlara we olary seljermek işlerine gatnaşýan döwlet edaralarynyň işgärleri bolan birnäçe çeşme ýurtda 2,7 million adamyň galandygyny Azatlyk radiosyna habar berdiler. Olaryň biriniň sözlerine görä 2022-nji ýylda ýylatyň sanyny we ýaşaýyş ýazywyny guramak üçin jogapkar bölümler Türkmenistanyň prezidentiniň administrasiýasyna tapşyrmak üçin deslapky maglumatlary ýygnapdyr. Çeşmeler ähli çaklamalara görä ýylatyň hakyky sanynyň 2,8 million adamdan artyk däldigini aýdarlar. Türkmenistanyň ýolbaşçylary ýylatyň hakyky sany we demografik mesele barada resmi düşündürüş bermeýärler. Şol birakdyň özünde de soňky ýyllarda Türkmenistanyň Döwlet Statistika Komitetinde birnäçe ýolbaşçy çalışdy. 2018-nji we 2019-njy ýyllarda edaranyň ýolbaşçylary prezidentiň karary bilen işindäki kemçilikler sebäpli wezipelerini ýitirdi. Olaryň goý beren kemçilikleri köpçülüge ma'lum edilmedi. 2019-njy ýylyň may aýynda Azatlygyň çeşmeleri soňky 10 ýylda 1,9 million adamyň Türkmenistandan çykanlygyny ma'lum etdi. Çeşmelere görä bu sanlar prezidentiň administrasiýasynyň resmiýetleriniň göwünden turmandyr we desine gyzlyn edilipdir. Şonda çeşmeler Türkmenistanyň ýylatynyň bary ýogy 3,13 million çemesidigini çaklapdylar. Türlü çeşmelere görä Sowet Soýuzynyň dargamagynyň ozal Türkmen Sowet Sosialistik Respublikasynyň ýylaty 3,17 million adamdy. Ondan soňky ýyllarda garaşsyz Türkmenistanyň Döwlet Statistika we Maglumat Institutynyň sanlaryna görä 1995-nji ýylda ýylat sany 4,5 million, 2000-nji ýylda 5 million 370 adam, 2002-nji ýylda 5 million 790 adam bolupdyr. 2003-nji ýylyň aprelinde Türkmenistanyň hökümetiniň medeniýet gullugy 6 million sanly raýatyň dünýä iýnenligini habar berdi. 2006-njy ýylyň mart aýynda Döwlet Statistika Edarasy ýylatyň 6 million 790 adama ýetenligini öňe süripdi.